Assalamu alaykum. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylyny mübarekläp. Gahrman arkadagymyzyň gurup beren jenneti diýarynyň hödüni görüp ýaşaýan mehriban ýylaşar. Bugün 8 mart Halkara Zenallar Günü münasibetli zenallarymyzy täsin görnüşde gutlamak üçin döredilen gözlü, sözlü video şekli ilkinji gezek ýaýlymda. Video şekliniň şertine laýyklykda häzir meniň garşymda peýda bolan sunugat işgäri meniň aýtjak cümläme görä odan goşgy kapiýalaryny gözläp sözläýmeli. Şertimi de şeylerek. Ana onda näme? Sunugat işgärleriň kapiýa tapyjylyk ukyny alalyň. Hemen mehriban zenallarymyzy bu bayram bilen münasip görnüşde gutlaryň. Ana onda başladyk. Kalby mehriban zenallar. Ha? Kalby mehriban zenallar. Bizim ömrümüzi bedenler. Wasp etmälisiz nenem? Mehrem uyam käbä menem. Diýip gutlayan menem. Günniz hoş giýse hyýalym. Enaý gyýdym, aýalym. Siziň bilen söýler. Siziň bilen dügünörsin eme öwünörs. Siziň bilen törler köşk. Garnymyz dok, awa deşik. Ýylgyrsaňyz bolmaz gahar. Isleýän wagtyň taýyn nahar. Siziň bilen dünýä tämiz. Siziň bilen durmuş kämil. Güllek görmegey görküňiz. Ýylgyrşyňyzda erkime. Gözleriňiz taýy aýyň. Sözleriňiz mehrem mülaýym. Waspyňyza taýyn menem. Baraladam kaynenem. Ýaza meňzeşdir göwnüňiz. Siz bilen nurly ömrümüz. Ýöne käte bolsak deňrek. Ne desiniz biraz kimrek. Siz demlenmez çaýymyz. Hem yetmez mehir payımız. Çağa-çağım seredensiz. Buz kalpleri eredensiz. Bagta bessensin seneler. Ýylgyrsyn mehrem eneler. Bolsa zenallar bagtyýar. Arka dağlı il bagtayar. Tarifiňiz taýsyz kitap. Pek mehirden gatly bolsun. Bayramymyz kutly bolsun.